Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün iş dünyası boyunca başladan yığınaşymyzyň e, 4-nji nemesi oturumunda biz şu an şeýle başlapdy-da bu iş. Ine Türkmenistanda bir iş dünyasy bar. Kiçiräk bolsa-da bar. Ýöne ýurtda adalat ýok, hukuk ýok, hiçbir zat ýok. Halkam ýurdun daşyna çykýar pul gazanmak üçin. Näme üçin çykýar? Sebäbi halk iş ýöretip bilen okda. Ýogsa biz ine hem özümizden hem daş töweregimizden şahyatlarymız kän, ýa hemmäniň hem şahyaty bar. Ýa işeňir bir millet. Eýle näme ýanky näme diýeli? Bir taýin nämäniň hasabyna ýaşap, ýa bir sosial bir nämede ýaşanokda, umumyň aýdylanda düzgünde ýaşamanlyk üçin ýa pul gazanyp näme etmeň ýollaryny bilýär. Her türlü ýol bilen hem gazanýar, onam bilýäs. Ýöne näme üçindir bir Türkmenistanda wagtal iş dünýäsiniň gyrgynçylygyna edýärler. Kän ulalmaka gyrgynçylyk eden wagtda hem iş dünýäsi gidýär, hem şu adamlaryň elinde birken pullarynyň hemmesi hem bilelikde ýok edilýär-de. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Ýöne muňa garamazdan belli başly adamlar, şol bir adamlar diýeli hatda iş ýöredýär. Mysal üçin Dadaýew ýalyk adamlar ýadyňyza düşýändir. Şonuň daş töweregi Hoca Muhammed Buhamedowler. Ondan soň ýene-de şoňa benzeş bir nemelerin atlary geçdi. Onu gaýta-gaýta aýdyp uzadyp durmaly. Ýa-ki ýazgylarda bu bilinýär. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Şonuň gürrüňini etdik. Inde 3 ýygnanşykda edilen gürrüňleriň esasynda bir at emele geldi-de. Ine uramaçylykly terror topary halky bilkastly ýagdaýda iş dünýäsinden uzaklaşdyrýar. Ýöne iş dünýäsini özüne ýakyn marginal toparlar bilen meşgul tutýar-da. Yani şol boşluklary bir marginal topar döredipdirler. Şolar bilen doldurýarlar. Indi bu taýda marginal sözüni birazrak nemerek getireli. Bizim ýagdaýymyzda ýa ulanjak bolýan ýagdaýymyza düşnükli bolar ýaly. Indi marginal diýmek kiçi topar, köpçülikden uzakda daşlaşan ýa-da daşlaşdyrylan manylary bardyr marginal nemäniň. Adaty köpçüligiň ýaşaýyş standartlaryny, durmuşyny halamaýa ýa-da şu durmuşa ayak basyp, izinden ayak basyp gidip bilenok diýen ýaly bir näme manylary bar. Endi bizdäki ýagdaýy ene pikir edin, halk bir tarapda, beýlek tarapda da şu wagt iş dünýäsi diýdiňimiz we soň iş dünýäsiniň hem ýanynda sepleşip gelýän ýa-ni aýdymsaz toparlar hem bar-da. Ýa-ni aýdym-aýdyp bloglarda video düşürüp video paýlaşýanlar bar. Şeýle bir topar bar. Endi bular güýjüni nereden alýar? Näme üçin bular beýdip ýaşaka halk ýaşap bilenok? Näme üçin halk bir biznes ýöredip başlasa, şonuň biznesi türlü sebäpler bilen elinden alınıp onuň tutuş maşgala durmuşy, maşgalasy bilen bilelikde näme edilýär? Dargadylýar. Ýöreýte dargaýança üstünde iş geçirýärler-de. Bulam ýa-ki KGB-nyň protokollarynyň içinde bar. Bunu biz anyk bilýäs. KGB iş tawşyrylan wagtda ine şol adam şu kategoriýa gabat gelýär diýilende soň şol adamyň gaýdyp öňkü ýalyk ýagdaýyna gelmez derejesine getirmek üçin iş alynyp barylýar. Şu işin içinde de maşgalasynyň dargamagy, soň çağalaryny gerek bolsa ejes kakasyna çelli düşman eder ýaly ýagdaýa getirip bilýärler-de güýçleri ýetse. Şonuň ýaly bir
Nämäň esasında halkyň iş gurnamasynyň öňüne geçilip gelinýär-de köp wagtdan bäri. O ýöne beýlek tarapdan bolsa bir kiçiräk topar bar, halkdan uzakda, halkyň depesinden seredýän bir topar. Bular iş gurnap, ullakan bolmasa-da halkdan tapawutlanjak derejede pul gazanyp näme edip ýör, dowam etdirip ýör-de durmuşyny. Soň ine bu topar ýene şeýle bir zady ortaga atýar. Türkmenistan asuda, gülýäli watanymyz bar, ýurdumyz bar diýip ortaga çykýarlar. Bularyň internete girme problemalary ýok. Köplenjem Aşgabat we şoň töweregine üşüşen beýleki nemelerde de bar. Ýöne esasy ýoğunlaşan ýeri Aşgabat. Bularyň çağalarynyň okuw meselesinde hiç ýeli problema çykanok. Halkyň çağasyna göre gaty ýokary we aýratyn bir görnüşde näme diýip we buna gowy anyklap izine näme etdik, ine Gülen jemaatyndan täbir muallimler Aşgabatda şol sadiklerinde ýa-ni çağalar bagynda, soň ýöreteleşdirilen mekteplerinde, soň kurslar ýene nämeler diýip aýratyn nämeler bar. Şo taýda ýetişdirýärler. Ýa-ni Gülen jemaatyndan adamlar şol marginal toparyň çağalaryny hem ýetişdirip berýärler. Olaryň çağalary hem özleri internetde de hiç hili näme kynçylyk çekenok. Ýöne halk bu tarapda uzaklaşdyrylýar. Elmi damy hemme taraplaýyn uzak tutuljak bolunýar-da. Indi bunyň netijesinde şeýle bir karara gelmemiz gerekli. O siz indi aýdarsyňyz düşünjeleriňizi. Türkmenistandaky şu wagtky iş dünýäsi diýip adlandyrylýan marginal topar kanun ýa-ni kanun däl ahlak daşy bir nemede geçýär-de. Ine sapara geçen bir neme aýtdy-da Türkmenistanda iki sany tire bar, bir ahlakly, bir ahlaksyz tire diýip. Ine şu ahlaksyz tire aslında kiçijek 1%lik en köp gitse 2% barar. Şol tiredir we bulara marginaldyr. Hem sanynyň azlygy bilen hem özüniň aýratyn alyp barşy bilen bu marginaldygyny özleri görkezýär. We bu gatul jenaýetdir Türkmenistanda şol marginal toparyň ýa-ni iş dünýäsi adasynda bir marginal toparyň bolmasy gatul jenaýetdir. Bizim gelmeli netijemiz şularyň o jenaýetdigini jenaýet işi alyp barýandygyna Türkmenistanda şu ýagdaýda bir biznes ýöredip bolmajakdygyny ýöredilen ýagdaýynda da kän uzaga gitmeýändigi hemme ma'lum. Sebäbi en soňunda şonu iýip bitirýärler-de. Dürli nemeler eşitdik, hatda şu taýda mejlisde de gurrun gitdi. Mejlisin gaşynda da öňden äri gurrun berilip gelinýän ýagdaýlar bardy. Biz bularyň hemmesini bir suwtnama hökmünde ýazga geçirýäs-de. Biz şol nemede hereket edýäs. Ine şeýlerek bir ýagdaý, kardeşler, bu barada pikirleriňizi aýtsaňyz, o goşup bilersiňiz, aýryp bilersiňiz. Ine şeýlerek bir ýagdaýa geldi-de bugunky 4-nji eýýam oturuşmamyzda. O sözü Merdan kardeşimize bereýin. 5 minutdur kardeşler size aýrylýan wagt. Esenlikler yurttaşlar. Esim eştilýän kawun. Hawa gelýär. Endi şöyle ýöne koyarak düşündirjek bolup göreýin-de. Men şöyle düşünjem, şo marginal bir topar üçin de. Bu esas başyna aýdançanyň, ýani jemleýiji diýen ýaly bir terror toparyň bir filtr hökmünde görýän men bunu. Ýani şu sistema, yurtdaky sistema şöyle ahlaksız özüne ýaýaklap hyzmat edip beren bir topar döredýär-de. Buňam beyni ýapysyny
oluşturýar ýa-da yani beýin ýapysyny taýinlap berýär bulara. Yani halky kesek görýär yani halk bulardan özgemişin yani uzakdaky. Özüni bir nähil diýip aýdýanlar. El etmez topar hukmunda görülýär. Soň özüne meňdeş däl aýdaly şonuň häsiýeti bilen ýaşamaýan iş adamsy bolsun ýa bilmedim. Aýdamçysy bolýarmy ýa şahyry bolýarmy şonu ýanky toparyň özleri filtrden geçirýär-da. Eger geçmese şonu şo ýolundan yani ýolundan ýok etmek bilen meşgul da bular. Bulara aýtmak hökmanam däl şo bir bu psikologiýasyny oturansoň öz-özünden bular özünden bilip edýär işi. Yani men TikTok'ta sahna şaýat bolmanda TikTok'a düşüripdir da video düşürüp TikTok'a goýupdyr. Endi şo taýda Köýtön dagda naharhanalaryň birine barýar, ýanky özüne marginal saýt, topardan saýt bilenlerden biri. Da endi nahary palaw saljak bolup turlar ol ýanky power diýip aýdyn. Şoňa berýän soragyny ünslerdim. Agam sen plan agam howa, plan ýerde power'm howa. Bärde işiňi hakalýansyň diýdi howa. Oňa ýöne sadaka bolanda sadaka mut düşürip berýänsiň diýip şöyle gülýär da şu soraw berýär da. Olum gaşyrynda kam ruhu pes görünüşinde howa diýip göznem galdyryp bilen nokta ýokary. Yani ýankyny dürtük görýär diýerler türkmençilikde yani barlak görýär bizlerden mi ýa dälmi? Şoň reklamasyny etmelimi ýa etmeli dälmi? Yani maňaşyndan gir bize meňdeşmiş diýip barlak görýär ýanky iň kiçik nemes şol. Näl diýip aýdyn? Iň kiçik testi iň ýöne koýjak bir filtriň biri da şol. Oňa näme diýip aýdyn? Bu uly sistemanyň bir açar nemesi. Guraly da bular. Yani şu orsun gurunan sistemasynyň bir gurallarynyň biri. Yani halky bir çetinden genasida erdiýän hem özleri hem aýratynja yani özüni näme diýip aýdyn? Hudaý taýýa diýerler. Şoňa meňdeş bir toparjyk da we. Bilýärler özleriniň keyin ýalňyşlygyny ýöne şo durmuşyndan aňsat durmuş gazanç aňsat ýaşamasy aňsat şonuň dowamy üçin başga halky harjaýarlar da ahlaky bolan halky. Men şöyle düşünýände. Oňa ahlaky bolan yani goýma ursak halkyň içinden çykan iş dünýäsi adamlar bolsun şahyry yani sadan da ýurtdan çykmaly bolýar ýa doktorlar var. Yani doktorlaryň içinde var şonuň ýaly. Men sinetdim. Men biziň ýöleten şäherinde poliklinika bar bolyn. Mardan doktor gelýär bize. Näme üçin gelýär? Diýmekçi ol alanyk, pul alanyk. Oňa çetleşdirýärler. Nirde pukara ýerler uradýarlar. Şol hemme nemäň içinde bar şo marginal näme topar. Şolardan däl da ýaşaýyşyny kynlaşdyrýarlar, uzaklaşdyrýarlar. Ussadam bolsa olardan däl da ol. Şöyle düşündüm. Sağ olun. Hawa başka söz almak isteyen kardeşlerimiz var mı? Mesele boyunca Leyla kardeşimize vereyim. Salam kasdaşlar. Menem öz düşüncemi aýtsam, öz görgenlerimi aýtsam, Türkmenistanyň içinde hiç bilim degenden zat kalmadı. Bu terör topar degeni çağalaryny ýaxşy okularda okutady, ýaxşy klaslarda okutady mekteplerde.
Lekin bizani taşavuzumuzda bir idilli bir mektebem yok. İdilli ne yok, mugallimlerim yok. Olsun şu bizani kolxozlarımızda bolsa, bizere göre yeniden pesayip ketken. Aşgabatda, misal üçün Aşgabatda yaxşı näle bolsa, klaslar, mektepler bolsa, bizani nämizde, taşavuzumuzda pes, mekteplerimiz köne, partalary, oturadığın yerleri köne, köşkür, şundaýyn. Ondan soň rayonlara geçseňizler, rayonlarda men bir mektebe barıp gördüm. Ata-enalaryň ýyňnaky boldy. Şunda ýyňnakyna birge gitdim menen bir kolxozda da. Barsam ýaňy ýerde çagala kaloşlar adam ýyrtyk, oturadığın partalary düşüp ýatgan, sel bir mündep süýenseň aşaqa düşüp gitedi. Ana şunday ýagdaýda partalary. Doskelerden eski müski doskeler bir çizilyp myzylyp ýatgan, onundan kraskasi getip ýatgan da, ýazsaň bir zordan görünädi. Mugallimler şoňa ýazyp düşündirjek bolsa zordan görünädi ýaňy doskeda. Ana şunday ýagdaýda. Olsun men Lebapda Sazakin degen ýere bardym 2005-nji ýylda. Ana şunda şurda ýa bilim aladığın çagala 1-nji klas, 2-nji klas, 3-nji klas bir klasda okuýdy. Bir klasda oturady, 1-nji partada 1-nji klasla oturady, 2-nji partada 2-nji klas, 3-nji partada 3-nji klasla oturady. Bir mugallim şolara gün boýunçaly ne ötädi, tema ötädi. Döwlet degen bir bala şurda mugallim bolup işleýärdi. Şundaýçy ulanam oturadığın yerleri bir partalary bir dogry düzgün nämes, idilmez. Bir gene klas, 3 klas okuwçylara bir gene klas. Oýlanyp görüňler indi size. Nöçe şu derejeli pesäýip ketken bizani ýurtymyzda bilim degen zat. Osunam mektebe barmydy onçagala köp. Bardy dep, geldi dep hasap etediler lekin şunu. Dese defter kalam yok, kıyın almak ýagdaýy yetmedi çagaların ejelerini. Näsi iş yok, güç yok. Şunu üçin hem çagalarını mektebe okuwa berip bilmeydiler. Şu derece bolup kalgan mektepler. Olsun biröylere aýtsam sen mektebe barmysanmy desem, yok bize diýdi pelankes kalady erteň okudan diýdi, men şunu yerine men baraman diýdi. Indi garaňlar gezikleşip partada oturady. Nöçe onda etesen dese, parta yok maňa oturmaka diýdi. Bu gepler 2005-nji ýylda bolgan gepler. Sazakin degen yerde. Hali ondan başka neçelli yerimizde mektep degen zat görmegen çagala ba. Oktyabrsky rayonunda çagala mektebe barıp bilmeydi. Dese paxtatıza getedi yaşlykyndan. Ejesine yardamçı. Giyim keçek yok. Ine şu yazmaka defter kalam yok. Anşı derecede. Indi şundaýçy, olsun men özümü aýtsam, özüm poýezda zat sattım. Zat satyp ýürgenimde ya milisele bizani kazangan pulumuzni 100% demeyin, indi 50% kazansak, şunu 40%'ini bizlerden alar edi. Bizlere 10% pul kalar edi. Anşunettir bize bu işlem taşap bu yurtlara, çet yurtlara çıkmaka mecbur bolduk. Ine şunu aýtjak edim. 6 ýyldan beri men Türkiýede işlimen. Lekin haliye üýümizde salyp bilinmez, haliye yetirip bilinmez. Nöçün dese üýdegilerini bakmalymy, ýa jaýsamalymy, karnını doýguzmalymy, üstüni giyintirmelimi çagalarımızı.
oku degen zat umuman yok, düşünüp bilinmiz onu. Okuşa berip bilemiz, bagalarımızı okutup bilemiz dep düşünmedik hali. Ne üçün dese karnımız doymadı. Çağalarımızı karnı doymadı. Şunun için bagalarımız bilimsiz kalıyatır. Okuşa girgizmek için dünyanın pulu gerek boladı. Ana şunu aytayım dedim, rahmet. Sağ olun söz bergeniniz için. Leyla kardeşimiz ne? Hemen ayet verdi. Hakikaten hem halkın çağası da ya mektep yok, barlar edil yok. Yine geçen hep de bir neme vardı da haber vardı. Könürgenç'te neçinci deydi? Könürgenç 50. mektep. O 50. mektep binası yokmuş yönü. Öz var. Muallimler var, okuwçylar var. Paýlap beripdirler başga mekteplere, şu töwerekdäki. Yani o yok. Näçin yok? O şol bir nemelerden soraşdyrdyk. Mektep guruljak diýip aýtdylar, ýöne gurulmady. Ya näçin ýykyldy diýip soradyk mektebe. O mektep könemiş, şonuň üçin ýykylypdyr, ýöne täzesini gurmak üçin ýykypdyrlar. Diýdiler. Şeýle ýa-da ýöne yok. İki dünya. Marginallaryň dünýasy bar, bir hem halkyň dünýasy bar bir tarapda. Ne şeyler ýa-da sözü Gurban kardeşimize bereýin. Salam kardeşler, tetim gelýärmidi? Gelýär. Eň birisi aýdyp geçmeli burada nemem bar, şunu aýdyp geçelim. Tağtavaların bağları yanında 10 metre kaptalında başka da magazin var. Yani opudum. Egneşke produkta da var. Yürü, Muňa Ardan Nuryň magazin diýerler. Ama ýöne bu yanmadı. Galaların hepsini yaktılar. Bir gecede diýindi hepsi de. Odan bundan bir gurran çykýar. Ardan Nuryň ýanyna birdi, bir mendiň biri produkta onu mun almana gelýär. Şonda diýär, maňa diýär onu bunu ber diýär. Bulam diýär, bar git tane kassa bar, al näme alasyň gelse pulum töle goýar diýär. Olam aýdýar, men de pulum tölemek üçin gelmedim, senden muhtal almak üçin. Oňa aýdan sözü bar o, ýanky. Men diýişgärmi. Seniň diýär ataň eklep bermedi. Seniň atalaňyny bakýan men. Hadi diýär şeýerden uğra diýär. Bolmada jaş gulunyň köp görmedi. Indi men diýjek bolýanym, bu prokurori kenbeleri eklep beren soň mümkin ýakmadylar. Sebäbi bulara gelýän çeşme bu. Bulara gelýän çeşme bolan üçin bunu yakmadılar. Ben öyle düşündüm. O Türkmenistan'da şu bazarların, dükkanların yanma meselesini izarlayan vaktin bu aňyrsynda ýa-da bil kaslayın bir hereketin bardy görünýär. Evet, öyle oldu. Şunu aýdaýyn diýip. Sağ olun. Başka söz alacak var mı? Eğer başka söz yok olsa men birki nemeni goşaýyn. Soň separa söz bereýin. Ine ýanky marginal topor diýdik-de, ine şonuň barlygyndan ýola çykýas-da, ýanky ýa-da halkyň garyplygyndan ýola çyksaňyz hem ýene de şo neme netije barýaňyz bu işte. Şu marginal toporu bar. Şo barlygy üçin halk garyp bolmaly. Indi halkyň hem garyplygynyň üstüni ýapmak üçin marginal toporuň durmuşyny ýa-da reklamasy edilmeli-de. Propagandasy edilmeli. Türkmenistan gowy durmuşda ýaşaýar diýip seretseňiz şeýledir. Ine bizim habar beriş serişdelerimizin ýa-da media serişdelerimizin gören adamlar bilýändir Türkmenistanyň hakyky ýagdaýynyň nähildigini. Ýöne käbir nemeler bar-da, platformalar.
O taýdan seretsen o Türkmenistan asuda durmuş gidip durýana näme diýip bir propaganda öýretilýändir. Ine şu propaganda halkyň garyplygynyň üstüne o örtmek üçin edilýän bir zat bu. Başga niýet bilen edilen ok. Esasanam soňky 4 ýylda hasam nemetdiler-de. Inde 4 ýyla dogry gidip barýar. Şoň üçin 4 ýyl diýen. Hasam canlandyrdylar. Ona inde Akbägeň şu organizasiýa edýär, ýa guramaçylygyny Akbäge edýär. O ine bu taýdan emetmeli, onu beýitmeli, onu eýitmeli, ine sen bu taýda çykyş et diýip şu daşyny üýşürip neme dip ýöreýär şu şeýle şondan gelýär. Hatta bu arada 2020-nji ýylyň ýaz Tomus aýlarynda ine şu nemäni aktivleşdirýärler. O näme üçin etjek bolýandygyny bilemzok. Ýöne sahna itýärler öň beýle sahnalarda kän gezen okdy. Diýip ýa gaty çoňrak bir maglumatlar geldi. Men o bu taýda köp zadyny aýdyp bilemok. Ýöne şeýle bir 2020-nji ýylyň Tomus aýlaryndaky waka bu. Soňra şu taýlardan ýola çyksaň bir halkyň garyplygy köp gizlenip gelýän hakyky zatlaryň üstü açylyp uğratdy. Indi şonu bastyrmak üçin az ulrak bir ýorgan bilen örtmek üçin iş geçirýär ýa şol Akbäge Taganowa diýilen adamyň demesi şol. Bu näme diýmek bolýar? Ine şu marginal topory, marginal bir gatlagy saklamak üçin. Marginal gatlak kime peýdaly? Ine ýa Merdan kardeşimiz gural diýip söz ulandy da, bu birilerinin guraly. Mesela ullakan pulam gazanan ok. O ýa aňyrsy meselesiňiz bir bagtly bir durmuşlar hem ýok bularyň ýöne. Halkynkydan tapawutly elbetde. Bular Türkmenistandaky terror rejimi saklamaly. Wagtal olaram bilýär rejimleri bir alym berdimli ýagdaýa düşüp bilýär-de ine şu wagtky ýagdaýlar ýaly. Soň şu taýda alyp çykmaly bular bir zat edip. Bularym şu öz narrativlerini güýçlendirýärler. Asud Asman ýagny narrativleri Türkmenistan gülýaly Asud Asman diýip neme diýär halkam 7 milyon halk bar o bilmedik bize ýa MK'niň ortaga goýan hasabatynda ýurdun içinde şu wagt ortaça 1 milyon 700 000 adam bar diýip çykýar-da. MK'niň ýa eldeden öz metod boýunça eldeden maglumatyna görä. Yani Türkmenistan içinde adamam ýok, hiç adam ýok, bir hyýal, arzu dünýäsi, hal bir dünýä töredipdirler. Şol dowam edýär. Onuň barlygyny şol arzu hyýal görkezýän arzu hyýallarynyň hakykatda bar ýaly görkezmegine sebäp bolýan şu marginal ýani iş dünýäsi. Häzirki men sözü Saparaga bereýin. Saparaga dinläli näme diýjek bu arada? Kemine adam emme belli olup başladı. Ne marginal topor diýdim. O toporun içine girip bilmedik ya da münasip görülmedik. Gatlak Türkmenistan'ın 80-90% halkı oluyor da. O halkı ikiye bölüpdürler. Böyle onu açıvadın toğuruğuna. Ne yaptılar şu tayda? Yaşayış durmuş şu tayda var. Yönü kalan demesi yurdu terk etmeli oldu. Boşan etraflar var. Yönkleyeliski şu an Aktepe diyen etrafın informasyon verdiler de şu karı ortadan başka ya da ketel, çağa halk bilmedik demeleri oradan başka adam yok diye o boşak kaldı diye de
men Lelinsk rayonuna belet ulu olup onu iki böldüler. Vaat deyip bir yeni de demaçtılar. Köpelyan rayonu da. Suat akrap yatan deme. Var taraf bayramal tarafta da soru yalak oğulur var. Başka yerlerde de var. Ne bir de halktan soru yalak informatta gerek bilmeyen oğulun olmalı. Sen olmalı tabi daşına halk biçinlerden katı ken. Kurmalı molda. Hükümet kurmalı molda ne daşına. Kuru vermeli yağdaya geldi. Yani halkın ağrımlı ölü daşında. Yani çok marginal demeyen demedi şeyle. Ya, o yaten çolur yalakalı edip yağzarıp solun yanına yapınca olmalı diyor terk etmeli. Başka alternatif ama olmalı. Ona dedim formatı yok bunda. Tavuğun. Aha. O sözü sohbet kardeşimize vereyim. Merdan sen aýtdyň şu ýa akwa kontrol edýärdiň da şu nimeler marginallar ýüze çykarmak üçin ýa şu wagtky Yo, ekrany nemane şol aýdym saz ýene näme edip beren blogerler var ya olar. Yani olaryň kömegi bilen şo iş dünýäsi diýdi ýa marginal şolaryň işlerini reklam edýärdi ýa gowy durmuşy görkezýär şeýle bir näme ikisini bilelikde alsaň o näme bar. Olýa dowam edýär. diňe orda mesajlar şular islenlik edýän alyp barýan işlerini tapagdy ýok. Näme iş edýärler ýa islenlik ýurda gitselerim başga prezidentler bilen görüşselerim diňe türkmen halkynyň garşysyna alyp barýarlar işleri onu öldüri aýyp alyp barýan işlerini üstü bilen suwd edýärler. Yani içeride islenlik bir adam bolsa yani men yüreğim bilen işleyen niýetin ýa arkam bilen işleyen niýetin tapagdy ýok. Bil kastlaýyn öldürin. Bilýär halka garşy iş alyp barýanlyklaryny sebebi şu halkyň oýanmamazlygy üçin edýärler şu zatlary. Halky oýarmak şular üçin gowy zat däl. Ne şular habar alyp barýanlarlaryna watan satan habarlaryndan daşarda bir küsany bir habarlary bardyr. Yani o zatlar onun näkelek ýagdaýda alyp barýanlyklaryny hemme aýan zat. Duruşy bilen ýalan. O ýerde olaçyly, bu ýerde bylaçyly ýa ýene şoňa megdeşli. Ya bu zatlar aýdyp geçen näme peýdasy bar? Halk ýanky ýurdun içindäki halk mejbur ýagdaýda ýurtdaşyna çykýar. Işerde sol iş ýaşaýyş bolmanlygy üçin. Ýöne şolaryň düýpden gelýän asyl aňyrdan gelýän proýektleri ýanky milli howpsuzlygyň nemesi protokoly halky bil kastlaýyn ýanky näkelekdi işlenen bir ýagdaý neme o işlenilen bir formula esasynda berilen bir formula esasynda halky gul derece getirmek nemesini alyp barýarlarda onu ozuldan berilen ol ýanky düýpden 30 ýyldan beri dowam edip gelýän oýun. Ýöne bu oýun soňky 5-10 ýyldan beri dowam edýär häzirki wagtda. Ýokary tezlikde dowam edýär. Ýöne ýanky ýalak adamlary ýa kim aýtdy Serdar ýyldaşymyz aýdyp geçdim şularyň filtrleri diýe ýok bularyň filtrleri de şularyň aýnalary ýanky şu adamlar bolmasa şularyň arkasyndaky adamlar özlerini görýärler oklar özlerini aýakda saklap bilen oklar. Filtrem diýsen bolýa aýnasy diýsen bolýa şularyň özlerini görýän aýnalary. Ýöne bular şular ýalak iş alyp barýanlyklar üstü bilen bunu açyşana aýdyp bilmeýärler. Hakykatlar aýdyryp durulan bir nemelere garşy adamlaryň garşysyna neme çıkıp bilmeýärler ýüzüýüz. Ýöne şular ýalak işleriň üstü bilen özleriniň näkelek derejede ejizleýänliklerini ýa bolmasa näkelek derejede özleriniň günahkardygyny jenaýatkardygyny özleri suwd edýär şular ýalak adamlaryň üstü bilen. Görnüp durnak bil kastlaýyn bilimsiz halka bir bilimsiz etdiler we şu bilimsiz galan halkyň üstüne de
bil kaslayın duvajda nemesini baskın etýärler. Yani propagandanın üstüne propagandalar niýetdirýärler. Şunu aýdaýyn dedim gysgaça. Muhammed kardeşime veren sözü. Nereden sağ ol. Şimdi hazır yankı Söhbet kardeşimizin aydanda yani ayna ya da yankı bir neme sözlerini ulunutdan şu tayda hazır benim şoňa meňzeşirak bir neme getirecek bolýan mysal näzir Türkmenistan şeýle umumy nemesinde alanmazda hemme sosial ýagdaýlar bilen hemme taraplayan halkyň ýagdaýy jemgyýetiň aňy düşünjesi köpçülüklerin hemme ýagdaýyna seredenmede şu tayda yankı saparada geçti bir ahlaksız topar var, bir ahlaklı topar millet diýdi. Şonun ýene bir tarapy var, şu taýda bir uly, gatyly, ummatsız halkyň tutuş jemgyýetiň geljegi, baýlygy, gymmatlyklary ogurlanyp duran bir tarap var, bir ýankaly ýok edilip ýowaş-ýowaşdan çöredilip barýan bir tarapy var da arada da ullokan sahna var. Yani şu sahna häzirki gurrun edilýän iş adamlaram şu sahnada ondan soň ýanky sunuwa diýişgärler diýilip atlandyrylyp boýlan tarapam ýene şu sahnada hemmesem sahnada ýanky ahlaksyz tarap hemmesinden ýalan diňe sahna bolup durda bu sahnadaky adamlaryň belli bir derejede belki wagtlaýyndyr gazançlar hem wagtlaýyn bulan nemesi yok. Hildiyle bir ömürlük garantisi yok da bu adamlarda. Belli bir wagtlyk diňe. Eger şu ýaşan döwründe kazanyp bilsem şon elinden alýarlar gerek bolýar, ödnem ýok edýärler şaýat hökmünde. Belli bir köp nemesinde. Esasy ýöne diňe sahna bolup durda şu taýdyna näme üçin halk ýankaly iş adamlary ýa sunuwada adamlary ýaşap bilen okdyp gepleşiň başynda bir meselany goýdum da ortagyna şonu alanmazda dädir. Halk ýaşamana çalışýar, işleýär, gerek bolsa gijesini gündüz edip işleýär ýöne şu derejeye ýetip bilmeýäniniň sebäbi şol ýörüýtüleşdirilip, şoňa ýetmedi edilip goýulan. Ondan garşy tarapymyzda da biziň öňümizde de bir sahna bar. Ondan adamda şeýle bir pikir dörýär da diýe. Bu adamlara işläp ýör, şu derejeye ýetdi, men ýetip bilemok diýmek, men özümde bir mesele bar diýip eýäm. Ýanky halkyň arasynda ruhy çökkünlügem döredýärler. Ruhy taýdan çökkün bolýar halk. Olam ýanky sahna sebäpli. O taýda da sahna ýanky halkyň ýok bolşuna tarap nemesini berýär da goşundan berýär sahnanyň nemesi. Sahnanyň beýle ýüzünde bolsa hem şu halky diýişmeýärli. Gaty uly ogurluklar bar, diňe maddi däl, beýleki tarapdanam moralny tarapdanam uly ogurluklar, ýitkiler gidip durda. Ondan şu taýda şu düýp sebäp bilinmeli kadiýan. Şoňam gurrun edilýär şu taýda esasy. Gepleşigimizden ýurtdaş ildeşlerimiziň, kardeşlerimizin pikirlerini aýdyp oturan aýdýan atlaryna seredemizde şoň emeleri düýp sebäpler bilinýär. Şu düýp sebäbi bilmek möhüm da şol biziň diňe bir ýanky wagtlaýyn bir iş açypdyr. Şu taýda şol iş etjek bolýar, ýani şol amal aşanok, uzak sürenok. Diňe iş tarapyndan däl da biziň şahsy durmuşymyz, geljek nesillerimiziň durmuşam ýörüýte kontrolly ýok edilişiň içinde bilinmeli diýjek bolýan men. Şu atlaryňyz tülen, şu gepleşikleriniz tülen. Sag bolun. Şu aýtjam şular. Oyna Muhammed kardeşimiz gaty gowy bir näme aýtdy, ünsüňizi çekmek isleýän. Şu wagt bolup dur diýip geçilmeli mesele däl bu biziň bundan soňky dowuljak çağalaryňyzyň başyna geljek ýanky ýazyly da. Bular Türkmenistanda halk şeýle bolmaly diýip ýa kararyny beripdirler. Şonuň ugrunda iş alyp barýarlar da. Bilmedim ýanky düşündirip bildimmi ýa ünsüňiz çekdiňizmi ýanky
Muhammed kardeşimizin en son kaydan sözlemi. Yani diňe bize däl, bizden soňky nesillere de edil şu zatlar planlaşdyrylan. Onu bu taýda we bir ýerde dur diýip duruzbaly. Nädip durup bolýan bolsa, onuň nemesi ýok. Çägi ýok, düzgüni ýok, tertibi ýok bu işin. Şeýle sözü Umyda kardeşimize bereýin. Sağ olun Cemile. Ýa-da gepleşiň başynda sen aýdyp geçdiň Türkmen halky hyzmatkar halk dep. Yani özü Zähmetkeş. zahmetkeş dep. Şu meni özü çarjyny alyn, çarjy özüniň doglan ýerime, şu çarjyň halky gaty hyzmatkar. Yani hemmesi bolmasam %50% özünün öýünde kiçijik bolsa bir zatla öğretip, bir zatlar näme edip satyp, işlep satyp, şunu alıp gün gören halk. Ýöne şuna izin berenler ýok. Şu yurtdan kaçmaga mecbur ettiler şu halkı. Yurtdan kaçıp bilen maşgalasyny alıp kaçtı, kaçıp bilmeýän hem çağalaryny yarısını bırak taşlap kaytdylar. Ben häzir şunu aýdym, şu hiçbirine mecbur bolmasa çağasyny, atasyny demeýän ene mecbur kalmasa çağalaryny bırak taşlap kaytmaz. Näçe ýyllar bilen görýäs, özüme mine şu 7 ýyl boldy ene taşlap kaydalyma. Şu maňa Türkmenistanda ene men nan pişirip sattım, soňdan nany pişirip nämet başlamaktym. Un tapıp bilem ýok, kıyınlaştırıp başla gaz gelip yaptılar, kıyınlaştırdılar biraz işimi. Soň küçük pişirip başladım, tortya pişirdim, ekler pişirip başladım. Şunda hem kıyınlaştım. Yani optum pişirip tapşıran yerime bazaryny näme etdiler. Nalog zat dedilerden o adam menden almyn başladı. Şonu pişirem, şonlaryň näçesi ziyan boldy. Soň şunu işledip bilmem soň mecbur taşlap kaytdym. Soň Türkiýe gaýtmaly boldum, çağalaryny taşlap. Hiçbirine taşlap kaytmaz çağalaryny. Soňa meňa marginal topar dedim. Marginal toparam ya bizer görüp bilmedik yurtun içinde wagty. Bu bir 3-4 ýyl mundan öň başlady bu zatlar. Öň ýokdy bu dünýäli bir reklama edip zadat ýürýänler ýokdy, dünýäli topar maskara bolup ýürýänler ýokdy. Häzir indi gene bir 3-4 ýyldan beri bizer ekrana çykyp halk nägilelerini aýdyp başlansyň çykyp köpelip başlady bular. Şunu aýdym da sizin bitirdim, sağ olun. Mawa. Hakykatdan hem zähmetkeş, daşyna çykyp işläp ýörenlerden görýäs-de, ýa-ni tapawutlanýar, edýän işlerinde de hakykatdan isläp o şu işäm etmeli, o pul almalýan, ýöne bu işäm etmeli diýilen demede edýäse men özüm Türkiýede gördüm bu nemeleri. O yerli halk gaty ýüzlü edýär. Ýa-ni etdim diýen ýaly demede edýär. Ýöne biziň diňe Türkmenistandan däl, o Özbegistandan ýa-ni Orta Aziýadan köprek gelýänler şu Özbegistandan Türkmenistan bolan üçin olar hem gördüm, olar hem tapawutlanýar şeýle. Milletleriň ýoluny açsaň gaty üýtgeşik zatlar ortağa çykaryp biljekdigine şahsan özüme inanýan şeýle de görünýär-de, edýän hereketlerinden hem. Ýani şonuň nemesine öň alınıp gelinýär-de, gaýta öň alınýar. Bir pursat berilenok, bir mümkinçilik berilenok. Mümkinçiligi elde eden adamlaryň maşgalasyny dargatyp goýberýärler-de. Şeýle Umyda kardeşimize bereýin ýene söz täzeden. Kısaca şunu aýdyp geçin. Yine mesela Türkmenistan'da edip bilmeyen işlerini halk gelip yine Türkiye'de edip bilmeyenlerini TikTok'a zaten giren vaktin köp tort pişirip satyanlar var, çörek pişirip satyanlar var. Sonra köp yine fiç havuz diyenler, restoranlar, köp zatlar açıldı Türkiye'de. Yine şu Türkmenistan'da edip bilmeyen işini gelip berde edip bilenler var. Şunu koşun dedi, sağ olun. Mawa. Ine bulam gaty möhüm. Näme ýurdun içinde edip bilen okda daşyna çykan soň edip bilýär bu işi. Ine bulam gaty möhüm bir soru. Soň ýene bir goşmaly bir zat var. Eger söz almak isleýän bar bolsa taýinlygyny görsün. O arada da men şunu belläp geçeýin-de. Onka aýdylan nemelerden
ýatladyň. Indi marginal topor o işini ýöredýär. Ýöne bular käbir halatlarda da halka da zulüm edýär. Ýani gönümel zulüm. Aýlagly ýollanda. Indi iş guruluşky işler bardyr. Şo taýda işledýärler adamlar. Aýlygyny bermeýärler. 3 ay izinden, 2 ay izinden uruş dawa ýene näme sehelje bahana tapsalaram işden gowy maskarasyny çykaryp ýa ýene bir zat edip neme diýerler-de halky ezýärler. Indi şu taýda halka tarapynda durjak hiç bir zat ýok. Ýani aklynıza gelýän kanun, ahlak, bilmedim bir de başka türlü güç, ina Tanrı, Allah olaram halkyň ýanynda dälde gynansak da görüp gelýärse ona. Ýöne şolara bir zat diýen wagtda şolaryň arkasynda Türkmenistanda ýani goşa tırnak içinde hukuk goraýjylar diýilen terör guruluşy bar da, ýani terör toparyň ayaklarından biri. Bular gelip şo ýani marginal topary goraýarlar. Kimden goraýarlar? Halkdan goraýar. Ýene üns çekçek yerim şo. Türkmenistanyň içindäki sözde hukuk goraýjy ýani aslında işläp ýören terörün ayaklary, marginal toparlary halkdan goraýarlar. Halk o ýani hakyny talap edip de hakyny isläp de nemetmesin diye de bir uçkun çıkarmasın. Täze nemäniň ýoly açmasın. Ýeni maksatlan olaram elmi da ama taýin bolup durlar. Olan bir gat üýtgeç bir waka. Şoňa da ünsüňizi çekeýin diýdim. Başka söz almak isleýän barmy? Eger ýok bolsa biz bir ses berilişine gitmemiz gerekli. Bu temamyzy jemlememiz gerekli. Muhammed kardeşimize veren sözü. Şu ýerde birinçi ýanky namur neme bar da mesele şol ýanky näme sebäpden işimiz ululdy bilen zok. Düp ýene şu düp sebäbi gelýär da şu düp sebäbi bu neçeli belki halkyň içinden bir sanaly barmak basyp sanaýmaly belki adamlar düşünýärdi ýa-da düşünmem sesini çıkarmayan ama düşünýän diýip hasap edilmeýär da. Şoňa düşünülýär, näder halk köpçüligine ýetirilip uruldy. Bir adam nemesinde bar, insanlyk nemesinde de şeýle bir zat bardyr. Sen bir sebäbi düşünseň, bir problemanyň sebäbini düşünseň ýa çözüp tarapyna pikirlenip başlaýar da. Şoňa näder türkmen jemgyýetem köp meselelere düşünüp şoň çözmän uğruna çykdy da şeýle düşünýän özümçe. Şonam şeýle aýdaýyn diýdim. Şöyle başka söz alacak var mı? Eğer başka söz alacak yok olsa indi şöyle bir netijeye gelmemiz gerekli. O siz buna ya tasdiklarsınız ya da düz edersiniz. Yine täzeden üstünden geçeli. Has düşünükli olar ýaly. Türkmenistanda bir iş dünyasy var. Ýöne halk iş edip bilen ok. Ine ona hil bolýar diýip soradyk da. Halkam daşyna çykýar. Daşyna çykan halkam daşynda iş gurnap ýör. Gatykan, ýani ýurdun içinde batyrılan, gaçyp çykan iş adamlarından tut. Ýani Fitch House ýöredip berenlerem barda. Olara çelle ýurdun daşynda ýöredip bilýär, ýurdun içinde de hiç zat kalmady. Hatta ve hatta ýurdun daşyndakylar ýurdun içindäki önümçiligi demedip durda badalyga berip dur. Ýa-da şeýde aýdalyk tort ne sowa diýerler daşynda duranlar öz ýakynlaryna dolanygynda ýa-da ýörüýte günlerde şolaryň hasabyny işläp dur hemme zat. Yani ýurdun içinde hiç bir zat kalmadı. Hemmesi daşyna çykdy diýjek bolýanda. İçinde edip ýörenlerem daşyndakylaryň barlygy üçin, daşynda dığı üçin olaryň
içindekiler yani ojuk bir zatlar ediye. Yani halkın edip bileceği hiç bir zat yok şu at yurdun içinde. Edip başlasa yanlışlık bilen o yol alan olsa da soň şonu yolundan gaýtarýarlar özem şeyler gaýtarýarlar gaýdyp o yola çıkmaz ýaly bolýar-da. Şo ýagdaý getirýärler. Ýöne bir marginal bir topar var. İş dünyası diýip at verdik de başta. Şu iş dünyasının bar olması gaty uly bir soru alamat. Näet bar bolýar? Näme şin bar bolmaly? Halk bu ýagdaýda wagty olar näme üçin bu ýaky pul gazanmaly? Bütün mümkinçiliklerden peýdalanmaly. Özleriniň islen zady hak, hukuk, kanun bolupdyr. Ýagdaýa gelipdir-de. Şeyler bir ýagdaý ortada. Soň bularam baba ýakyndan seretdik ine 4 ýonançykda. O ýakyndan seretsek bular bir hakyky marginal topar ýaly gurnalypdyr. Ve ýöreýte goralýar bular, halkdan goralýar. Halky gorkasynda tutýarlar. Şolara bir zat etjek bolsa halka gaty berk gaýtaryp berýärler-de. Ýöne düşünmänligi üçin halk nämäniň näme bolýandygyna şu wagtda çelli. Ýa-da Muhammed kardeşimiz aýtdy da indi düşünükli bu zatlaryň gurruny etdikçe o düşünükli bolup başlayan bolmaly. Halkam düşünýär buny. Indi bu üýtgemeli de. Üýtgemeli ýöne üýtgen wagtda olaryň o nemesi näme bolmaly pozisiýasy. Marginal topar bolmak ýa-da şo ýagdaýda iş dünýäsi bolmak jenayetdir. Bu jenayetçileriňe nemesi cezasy berilmelidir. Eger hakykatdan hem biz täze Türkmenistany gurjak bolsak, biz bu meselede geljekki nesilleriň öňünde jogapkar bolýarys. Ýani hemme zady arassalamak mejburiyetinde. Seheljek bir zat kalsa da Türkmenistanyň soňky ýyllarynda ýene de bu bir ýerlerden çykyp edilen işleriň hemmesini ýok edip bilýär. 50 ýyl bolup biler, 60 ýyl bolup biler, 80 ýyl bolup biler, tapagy ýok. Ýani bunu gaty, köklü we düýpli çözmegimiz gerekli. Şonuň üçin hem biz bu taýda Türkmenistanda şu wagt iş dünýäsi oşadyrnak içinde adlandyrylýan näme marginal bir topar diýmeli. Bu marginal toparam Türkmenistandaky guramaçylyk terror topara hyzmat edýär. Şonuň barlygyny üpçün edýär, bar bolmagyny, dowamyny üpçün edýär. Halkyň garyp bolmagyny bir tarapdan üpçün edýär. Şeyler bir yer barda sebäbi başlangyçda esasen Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda iş mümkinçilikleri monopoliýa bolýandyr. Sebäbi şonuň bir özgörmegi gerekli, soň bazaryň döremegi gerekli. Bazar şu wagt Türkmenistanda gitdikçe kiçelýär. Bazar diýen wagtym satyjylar we alyjylary gözeňme getirýär. Ol ýa-da gurulan bazara baryp söwdalaşmak manysynda da umumy alyjylar we satyjylar diýilen düşünjäni gözeňde tutup aýdýan. Şol ýok Türkmenistan içinde kiçelýär. Şonuň üçin hem diňe bir yer bolýar-da. Mysal üçin Türkmenistana şu wagt bir sany ýene täze aý diýel, täze aýyň gurrun gitdi de täze aýalyk bir firmanyň bolmagy ýeterli. Her welaýetde bir sany filialny açýar. Şol üpçün edýär. Iň soňunda halkyň ýagdaýy hem ýok ullakan söwdalaşmagyna, ýa-da satyn almagy. Şey diýerler, olaram şo taýda ýeri doldurýar-da. Başga bir adam gelip hem girip bilenok, şo bazary goşup bilenok da önüme öndürmek üçin. Ýalňyşlyk bilen önüme öndüren ýagdaýynda da bir ýol tapyp onuň ýa aýtga berk garşylygyny berýärler. Şeýle ýagdaý şonuň üçin bu iş dünýäsini Türkmenistandaky iş dünýäsine marginal diýilmegi gerekli we buňa jenayet, gaty ul jenayet diýip kabul etmemiz gerekli. Sapar kardeşimize söz vereyin. Bizde bank yok deyip o kän gurrun etdik de şu bankyň yerine o bir kuşanak
Yani Türkiye'de tepeci dileyendir. Yani pul kartı veren saz oluyor da bir devlet demesi. Prasenda pul verip verenler diýeli. O prasenda pul verip verenler. Olum sağlanırsa şunun kontrolünü, onun kim işlemeli ya işlemelerliği yani kıyıkınemede kontrol et oluyor da. Bankın yokluğunun büyük sebebi şu olmalı. Sonra Arap geçenin dediğinde şu tepeci deyip şunun yemeğe adını dekit konumda salmalı oluyor. Da oğlum sonra aydan dedim. O süýtor. Süýtoram diýilýän eken. Şeylerek kardeşler onda Türkmenistan'daki şu atqı iş dünyası deyip bar bolup duran yankı yani emeli adayda döredilen bir gatlak var. O bu gatlağı biz yankı pikir alışverişlerimizin neticesinde bir marginal topordu ortaya çıkardık. O marginal topora köp halatlarda hoplu bolup bilýär. Ve Türkmenistan'daki bu iş dünyasının marginallaşması yürüyte hoplu adaya getirmek için edilýär. Kime hoplu? Halka hoplu. Şonuň üçin biz bu iş dünýasyny birinciden marginallygyny kabul etmemiz gerekli. Ve Türkmenistan'da iş dünyasının marginal olmasam ulu bir cenayettir. Gerek olsa yankı canı bilen cevap berer ýalyk o derecede yankı edýän cenayetlaryň nemesi var, agyrlyk var diýeli, agyrlyk diýip aýdyp bilsek eger buna. Şeýle hawa onda Türkmenistan'daky iş dünýasy emeli ýagdaýda döredilen marginal topardyr. Ve bu topar da halka ulu ziyan berýänligi üçin hem cenayetdir diýip ses berilişe gidýäs. Bunu kabul görýän bolsaňyz, o elinizi galdyryp bilersiňiz, tasdiklaýan bolsaňyz. O elinizi o düşürüp bilersiňiz. O bu kararı tasdiklamayan var mı? Bu kararı tasdiklamayan var mı? Başka? Leyla kardeşimiz ikinci ezek kaldırdı ya, yanan kaldırdı. Biraz Skype geçirek deme veriyor. O kararı tasdiklamayan var mı? O saklanan var mı bu kararda? O kararda saklanan var mı? Başka? Bolya kardeşler cemledik. Bugünkü nememizi ses köplüğü bilen Türkmenistan'daki iş dünyası marginal emel usulda döredilen marginal topardır ve halka ulu ziyan berýänligi üçin hem yine de başka nemeler var. Yani biz şu tayda şey edip nemedeli edilen gurrunlar yazıda kaljak en sonunda. Gatulu bir cenayet iş edýändirler ve şoň netijesinde de cenayetçidırlar. Sağ olun.